Elmira Acıkanova, Toğolog ayal. Anı tırmakçanın içinde Toğolog ayal deşet. Boyu japaldaş, özü tolmoçundan gelgen bir moyun, kolu butu bırtayıp kıska bolgonluktan kadamın mayda taştap köçöde getip baratsa toğolonуp baratkanday görünöt. Oşon üçün al Toğolog ayal degen atqa gongon. Jaş kezinde sındurak ele bolçu, keyin bara tolmoç tartıp ketdi. Toğolog ayal başkalardan anı emni dep jatkany menen işi bolboyt. Har günü taňdan geçke üý owkatyn jasap toğolonup jüre beret. Köçöde jürse eki golundan eki başlyk düşbeyt. Bazardan kartöşka, un, kan, çay degendi üýüne kumurskaday taşy beret. Anın jaş gününden beri başlyktap taşıgan owkatlaryň çoğulsa juk taşıgan poezdin ondogon vagondoru tolmok. Juugan girleri jeýnasa ala toğda öýülmek. Koro jayında üýü menen bazar dükkandarynyň ortasynda basyp jürgen joldoryny ulaştyrsa Amerikaga jetmek. Özüm bir gana gör owkatga arnap koygan bul Toğolog ayal üçin mындай tüýşüklerden hiç kanday uğurçulugy jok. Hayra özüne jagat, oşonsunan kanagat alat. Tirilükde adamnyň kerekdöýüsü tügenbeyt da. Üýde owkatdy üýsöň da jetbeyt degen söz bar emespi. Anyň syňarynday jaşooga kör owkat üçin gana jaralgan Toğolog ayaldyň üýüne başlyktap taşıgan. Anyň güýösü kaýsy bir mamleketlik mekemede jooply hyzmatda işleyt. Kelbetdi, zyňgyragan bir sırdy kişi. Göýnegi daýyma apakay taptaza. Bir göýnekde bir ele gün get. Hyzmatyna erte getip geç gelet. Käde dem alyşda da işlep kalat. Jarkyragan gymmat maşinesine negedir aýalyny salbayt. Al başlyklaryn götörünüp özünçe jüre beret. Eldin aýaldarynday bolup, "Meni jetkir, meni alyp ket, maga alyp gel" debeyt. Güýösü üý tirikçilikde jardam berbegeni menen akça tyýyndy tüzügele tabat. Owkat aşka kenen jeterlik berip durat. Anysy jakşı. Toğolog ayalga oşol ele kerek. Akça bolsa ele kalgan tiriliktin baaryn özü jaýgarat. Alardan 4 balasy bar. 6 student, arty mektepde okşat. Üý bölönün büt düýşügi tolugy menen Toğolog ayaldyň moýnunda. Baldarynyň da enesine kol gabaş kılganga wagtlary jok. Sabakka barışat, sabak daýardaşat, anan kol telefondory menen ünsüz tikleşip, anyň betini söýme menen öýde tömen sürgülep tunjurap ultyra berişet. Enesi jumşay goýoýun dese, "Sabak daýardap jatam" degen şyltoolary daýar. Baldaryn jalkooluka üýretip alganda özü boldy. Balanyň işi çala bolat dep alarga işenbey, baryn özü jasaý berip, emi alar mintep çoňoýa düşgende oňoý menen til alбай kalyşdy. Ayaldyň kol telefonu süýleşgenge gana jaraý turgan jönököy, жазуулары öçüp kalgan eski telefon. Maga uşul ele bolat deyt özü. Any menen baldaryna çalıp kabar alyp tursa boldu. Kimisi kaçan gelse da çay payı daýar turuşy gerek. Küýösüne telefon çala berbeyt. Al gelgende gelet, getkende getet. Tınçyny alyp kelatasyňmy dep soraý bergende küýösü jaktyrbayt. Kalabasa aýalynyň çalganyna жооп berbeý da goýat. Toğolog ayal ömründe gün çykkança uktap görgen emes. Taň erte güýösün işine baldaryn okuga jönötüge daýarlanat. Baryn ubagynda oýgotu gerek. Gün saýyn erteň menen sarymay, şeker salyp tatty botgo bişirat. Kaymak sütün, bıştagyn, jumşak nanyn üstelge goýat. Bary juunup taranyp içip jep tuş-tuşga tarap ketişet. Ayal jalgyz galyp üý içinde toğolanyp basyp baryn tazalap jynaý beret. Baldarynyň iresiz taştap ketken giyimgeçilerin tıpayıp büktep öz tekçilerini goýat. Manjalary mırtyýyp kıska bolgonu menen erkektikindey güçlü goldory bar. Uşul moskol goldory menen bir üý bölönün kir gogun aryltyp, owkatyn alga süýrep keledat. Çarçadım degen söz owuzdan çykbayt. Üý jyynap jürüp bazarga baryp emne alyp gelүүnü, keçkiге kanday tamak jasoonu, güýösü erteň gaýsyl kiýimin kiýerin oýlana beret. Toğolog ayal mындан başka hiç nersege dele tüýşelbeyt. Kaydadır barıp es aluunu, den soluuna kam görünü, dükön gıdırıp özüne kiyim geçek tandoonu, kurbu kurdaşları menen çoğulup çay payı içүүnü degele oýlaboýt. Basa, anın azır kurbu kurdaşları dele jok. Jok degende güzgüge garanyp, öňü başyn sılap sypap aluga kolu tiýbeyt. Agaralay başlagan sağmayların başkalarday bolup boyop koysa dele jakşı bolmak. Anty olturup alsa owkatty kim jasaýt? Anın bar maksаты üýü taza, tamak aşı daýar, kiyim-geçeler juğulu boluş gerek. Kündördün birinde Toğolog ayal orup kaldy. Buga çeýin hiç kaçan orudum degen emes. Keýde suwuk diýip çüçkürüp bışkırıp kalsa, dogdursuz ele üýden epdep özü aýygyp alçy.
Бүгүн кан басымы көтөрүлүп, дене табы от болуп күйүп, буттары калчылдап баса албай, алы куруп, жаны жер тартып жатып калды. Тез жардам чакырышса, текшерип көрүп дароо эле алып кетишти. Ага керектүү дары-дармегин, тамак ашын алып барып турууга эч кимисинин колу ушубой, бири-бирине шылтап, үйдөгүлөр кыжылдаша башташты. Күйөөсү ойлонуп көрүп, кошуна келин менен сүйлөштү. Акчасын төлөп, аны ооруканага каттатып турду. Өзүнүн убактысы болбой, аялынын акыбалын телефон аркылуу гана сурап жатты. Кошуна келин керектүү дарыларын алып, тамак аш жасап жеткирип турууну мойнуна алды. Акысын төлөп жатса, ага кайра жакшы эмеспи? Бул арада тоголок аялдын үйү кыйсыпыр түшүп чачылды. Жаш кезде төрөтканада гана 4-5 күн жатып калганы болбосо, эч качан үй жайын таштап алыска кеткен эмес эле. Кир-кок жуулбай, тамак жасалбай, чай ичерге таза чынык албады. Ал тургай ашканадагы таштанды челекте төгүлбөй, бөлмөнүн ичи жыттана баштады. Үйдүн куту качып аңгырай түштү. Аял жок үй ошода. Эртең менен ойготор киши жок уктап калышып, сабактарына кечигип ачка кетип жатышты. Доктурлардын эч нерсени ойлобой беймарал абалда жатыңыз, сизге тынчтык керек дегенин эске албай, тоголок аял үй жайына кыжалат болду. Бала-чакасынын жүдөп калганын сезип жатты. Оюна койсо палатадан бүгүн эле чыга качып, халатын кийип, ал жапкычын тартынып тирилигин жасагысы келип турду. Ооруканага барып аялынын акыбалын көрүүгө убакыт таппаган баягы зыңгыраган күйөөсү ушу тапта кызматынан чыгып, шаар четиндеги бир ажайып ресторандын керемет музыка ойнолгон жеке бөлмөсүндө көптөн бери жолугуша албай жүрүшкөн Нази деген сулу менен баглан козунун шишкебегин жеп, шарап ичип, бирин бири кумарлуу тиктеп олтурушту. Чыгарманын аягы.